Salam, eziz vatandaşlar. Geç yaşı Taparağa hoş geldiniz. Salam Aycahan, iyileşler salam. Buyur Aycahan, bu ne sen nemende biz sen ihtiyarında diyeyin. Taparağa bugün ağır gurrunlar değil de e, täze Türkmenistan Cumhuriyetine geçişti üründen başlap şu iktisadi reformany ýola goýmak barada onun netijelerini şu halkymyzda düşündirmek barada bir soraglar taýarladym da. Şonu size okap bereyin. Bol ya. Täze Türkmenistan Cumhuriyetine geçişde ürünlenmeye, iktisadi reformany hem-de hususiýetçiligi, ýagny öz-özüni dolandyrşy geçirilmesinin peýdalaryny halkymyza düşündirmek diýe. Ikinji tema Türkmenistanyň geografik taýdan seredilende topraklarynyň köp böleginiň çöl bolmagy, geljekde ekrançylygy öwürmek üçin edilmeli işler barada pikirler diýe. Üçüncü soragym yerli öz-özüni dolandyrşy geçmek geljekdäki nähili ötüşleri getirer diýen soraglar taýarladym Saparağa. Bol ya. Gatowy. Vatandaşlarymyza da gatykady. Onu öýüň üçin taýlandy. Maga berjek sorag näme? Ya, şu vatandaşlarymyza da o ikincini aýtdyň, o da bolýar. Mene pikir etdim, vatandaşlarymyza da gatykadykly bolar diýip düşündüm. Şoň üçin şu soraglary ortağa çykarayly hem gündeme getireli diýip şuň siziň bilen şu gepleşige sizi çağırmagymyň sebäbi siziň baý tejribeňiz bar şu soraglar boýunça. Şoň üçin şuň gepleşige siz bilen çykmagy makul bildim Saparağa. Sawol. Bir zatdan baý bolsam bolýar. O da kendini turamak. Bolýar. Başlasak Başardım da. geçişde üründen sonra iktisadi reformanyň hem-de hususiýetçiligiň, ýagny öz-özüni dolandyrşa geçmegiň peýdalaryny halkymyza bir ýanky düşündirip berdi. Näme dilde düşündireli diýdim da, gysga bir ýakyn bolan dilde düşündireli diýip şu ýere şoň üçin şu soraglara men şoň üçin taýýarladym Saparağa. Bolýar. Baýjagan gaty dogry sorag, ýöne buny düşünmek üçin biz näme etjegimizden öňürtü, näme etmediğimizi ilkulak şonu gaçranda atlanmady, etmedik de atlanmady. Şondan näme görendigimizi, nirak gelendigimizi şonu düşündirip bilsek, ýa iqtisady reformaň ýa-da gerekdigini hat gowy düşünürtip düşünýänler. Ýa gaýdan nemelerini biz towton jillarda durmuşa geçirip başladık da. Sen aýdýan soraglaryň hem beçetem şol içinde bady. Gartyken uly, düýüpli iş edildi. 30 ýyllawym üstüni gömüp berler, onu da gömülenok Taparağa ölmese çykaý ýa-ni kende bir ýerden. Türkmenistanyň taryhynda şolar ýaly guramoçulukly, düýüpli, esasly ýakalaşylan reforma Türkmenistanyň taryhynda bolmadyk. Öňem bolmadyk, soňam bolmady. Buny gizleýärler halkdan, iş edip gizleýärler özüm asly ýaragly. Bunda bir gatyr utanç zat bolýan, bular utanmanda adam bilen okeny. O da bir Türkmeniň bir häsiýetine urilipdir. Bu da bir aýyp zat bolýan, onda da diýär adamlar entägem bar hem-de jesi ölenler, ýöne köpüsi buňa gaýraty satýanlar.
ya da başka bir sebepleri vardır. Dili alıp bilenlerdir ya da ekranlardan, nemelerden uzaktur ya da türlü başka bahaneleri olmağı mümkün. Biz için olur önemli değil. Böyle. Men şoň şaýady, ýeke şaýat derlerliň şoň ýa-ni alyp bardy inisiatory, ideýini wdachnawytili näme diýsen gelip duran o biz ýaly adamlar, biz spesialist, öz kärimiziň spesialisti. O kärimiz bilen hem elimiz ama yüzleşip ýörenleme. Biz Sowet demetinde ýetişen adam bolan ýöne Sowet sistemi bundan aňryk ýaşap bilen ok diýip bilen adam 89-njy ýyllarda. Sen çorba sowatdyk diýenmi? O şonu spesialist bilýär-de. Bunu bir tiýatryçy bilip bilmeýär, bir ýazgıcı bilip bilmeýär, bir jurnalist bilip bilmeýär. O biz şoň içinden şoň arbaby diýilýär-de, türkçe demedilerine. O biz bilmeýän bunu kim bilmeli? Bunu reform etmeden ýaşap bolmajagyny 89-njy ýyl. 89-njy ýyl ýurt çökendir. Ähli Sowet Soýuzy çökdi, Türkmenistan hem çökdi şoňda bildi. Ýöne taryhyňyzda okaňdyk, tiýatr bilen ýa-da ykdysadyýat bilen gyzyklanandyk. Jemgyýet şondalyk, bizim jemgyýetimiz gadyat kitap okap bir zat öwrenjek bolup ýa-ni günnäki nemeleri takip edip ýören bir jemgyýetimiz hem ýok. Ona boýnumuza almaly. O bizem şoň içinde bizem köp zady. O kärimiz bolan toň neme diýärse, o kärin daşyna aklatlar bilen kendir. Demetmäli adamyň o gatur islew bolmasa bolum duran nokta. Indi men şol reforma gerçek zatdyny iki elýär bilmedim nerden näme şunu iki elýär. O şoň ýitiren zadyny türkmen düşünür ýalak demedip berenler. O men ömrümü sifirler bilen işlen adamda. Özüme kellemem ullokan 61-nji ýyl mer. Epetli de adam syýan eken, hardist, ýa-ni uly nemeli. O Pentium diýerler, şo döwürlüğüň ýokary nemesinde şondalyk. Ine şu reforma amala aşan bolsa, bizim şu döwürlerde, 90 ýyllarda bir 2 milyondan gowrak ýyry şakly malymyz bardy. Tygyr diýilýär. Ýyry şakly malyň adyna maýdaýyn. Bir 12-13 milyon halkda hem kalkozlarda hem bejen bile oşoňda milyon ownuk şakly neme ownuk mal bardy da. O ni şu reforma geçen bolsa şul kun ýa-ni ýyry şakly malyň tany 25-30 milyon çuwanda bolmaly. O ýa-ni ownuk şakly mallar 60-70 milyon tanak own neme bolmaly. Indi ýöne biz bu ykdysady reforma bir gijek bölejüni aýyp berýänler şu wagt. Umumy ykdysady nemäň içinde 2-5-10%, 3% tutjak demeler. Ýöne ýa-ni şonça mal, şu derejeye ýetenle o aşanyna toprak bolmaly şeýlem, öýrt bolmaly, onuň iýmiti bolmaly, agly bolmaly, tagylýan ýeri bolmaly, saglan önümleri bir ýerde işlenmeli, bir bölegi süýt bolmaly, bir bölegi gatyk bolmaly, süzme bolmaly, peýnir bolmaly, ýene bir zat gidýär. Et önümlerim şonnalyk giden zawut fabrik bolup gidýändir ýüzlerçe. Paraş ýerde şo hem halkymyza bir giden iş ýeri açyljak-da eger şo bolan bolsa, şeýledämi? O iş ýeri ödedinden, şu da atlary aýda otur, kam hemme zadyny onu ödedi bolan o. Otomatik. Aňyrtynda ýeke iş ýeri däl. Sen fabrikyň eýeti bolýan. O sen öz
yüzlep, münlep işgärim bolýar. Onun yine de bir neme deyin. Bir 150 sanak üzüm bilen işleyen, şerap çıkaryan, üzüm sulum çıkaryan, kişmiş öndüryen, şolar yüzlerce zavutlar, fabrikler bolurdu. Ödenden bolurdu öden. Onun aşağındaki yerler hem birinin toprağı, mülkü, o zavudi, fabrikli, şolar bir cemiyet bolurluk. O boluğum var yani. O şu at Türkmenistan, o dünya in gow şeraplar satıp görün, o İtalya, İspanya bilen yarışıp görün, devlet olmalı. O şerabın nähile gideceği ýerlerini o tek onu bilýänem dälsiniz. Onu şu ekleyen partan bir 50-60 etsesi. Önümü neme gitmeli. O baýlykdyr. Girdeci olmaly. Onun o girdeciğin eýeten döwlet däldir. Hemmeçenin aňyrtynda adam bardyr. Şahsiýet bardyr. O biri 3-4 sanak windawotly, fabrikli, men ýöne owa hojoluň bir gidijek bölüňi aýdyp otyr. Bunu ýöne şu jagat aýdan da adam üpçün etmek üçin müňlerçe, 10 müňlerçe iş ýerler. Yani crowd public kuran enzamlar var. Onu bir öndürmeli şeyler. O çıkaran önemli birler tatmalı. O bir onu yani tişörtünü beylekli trişkatı o giden neme. Ne şu da atlar o gıyıtkı vakitte durmuş o geçiydi. O toprak yer su reforması. O bu datlar hemmecenin proyekti vardı. Bu datlarda 20-30 tane kitap yazıldı. O her puda o ne şu datları bulur 30 yıllar yok etip bölürdü. Öyle şu şeyle olacağını biz oblustlarda her hepte de bir oblustda gün yarım 900 inguli yankı ne plaşatkaları var orada hrinlikin doğulu seminarlar geçiyorduk. Her hepte de onun televizyondan geliyordlar, gazete jurnallardan geliyordlar. O kagabadan görüyordu. Görmeyen yok da. Ödem her obluzun aktivi değil ya da. Yani çorba çıkan adamlar diye Türkmence düşünüyorlar. Şolun hem mesele geliyordu. Yönü bir yerde. Demek islerken taparağı. Bir yerde dur ben ödeme sözümü gayret ettiğinin bölümü fikrim utoryansam onun fikrim utoryansam rahat bölüp bilirsiniz. Onun fikir gelir nokta. O gülüşmenin bir nemesi vardır. Onun şunu siz şu an ne çeşirsiniz? 50 olaylansınız. Siz bilmeli adamlar da yöne bilyen nelsiniz. Eştenem değilsiniz. Selam. Nem çünniyle doğru çıkan noktası da. Ben ayda oturuyorum olun. Bizim devletimizde bu zatlar bolmadı deyip bilesiniz. Bunu inni doğru. Bu nemçil halkların gidiliyediler. Çoğat. Bu jurnalistim vardı. Yazıcısım vardı. Kinarışıyorum vardı. Televizyonum vardı. O gazetecilerim vardı. Bunu göremek değil ben bu nokta. Mümkünem değerler göremek değil. Yani şunu göremek ettirdiler. Zaten bilem o var bolondon. Ben ayda oturuyorum olayım. Yok bilem yok. Onu bilmedi ala ediyorlar. O bunu Türkmen edeyim mi? Sorarsanız yok. Ben size bir tarihten gidecek bir epizod ayıp vereyim. Onun sudatları ne edilyenlerini düşünürsünüz. Yine Sovyet'in tarihinden ikinci Cahan Ursu olundu. Şeyler. Yani şu ikinci Cahan Ursu'nu Tatarlar dönüklü etti deyip yerinden göçürülündür.
Kırım Tatarları. Bilýäňizmi? Aýdylýandyram şeylen. Çeçenler, inguşlar şeydik göçürülendir. Kazakstana, başka yerlere. Bunu yazılýandyr, görülýändir, bilinýändir. Ukraynalarda da benderler var, näme diýip şuna çendim aýdyp gelýärdir. Inni tarihin statistikasyny seyredende. O 90-njy ýyllarda arxiv açdylarda. Ondan çok fikret nemelere tarihçiler yetmemedik var bağda. Ne şolong nemesinden alyan ben. Özüm hemmecinin arasında statistika var. Dokument var. Şu dönüp diyilen milletler şolong vekillerin sani 25-30 bin oldu. Ort milletininki şu 10 eseti. Ort milletinden Nemitlen tarafına bolup Orta karşı, Sovet Soýuzyna karşı urşonlaryň sany şu beýleki milletlerin jeminiň 10 eseti. Adından. Şu arada kadar geçtip bildiňiz. Yok. Sebäbi hiç ýerde ýazan oklar. Ödem savirşen sekretde diýem o arhivinde ýatyr. O beýlekler dönüp bularyň gahrman. O 70 ýylyň şeydik geldi de. Yine sizin Türkmenistan'daki iktisadi reformada edir şolary alak ne etip bilen o ne aýdylýa ne medilýa ödem bunu bilmedilik gat utanç da sen men towatladym diýmeli hakyň ýok da o iktisadi reformada bir bizicik reforma derler şol reforma yatırılanın neticesi sizin oğulunuz boşak kalındı. Hayti oğulta seyredip demedin oğulunuz boştur. Ne sözatlan neticesi. Onu biri arkadan alıp oğurlak giden o. Ya o niyarız ervet bollu, govu bollu, o beyle bollu olurda nedir? Şu vaktinde spitalisin bilyen dağıtları vardır. Şolorýalak ýagdaýda orta çykýandyr. Biz orta çykýan bolsak, diýmek bir problemi bardyr. O şonu çözmesem, iýi betbagçylykdyr. Biz ýalak spesialistler şu wagtlar çykýandyr. Galan ýa parahatçylyk döwri biziň gerek yerimiz ýok, onu biz bilýär. O şu adam da biz orta çykan bolsak bir zat bardyr. O ne şu Gurucu meclis diýipýärse, şu gurucu meclis gurulmasa, döwlet gurulmasa, Türkmenistanyň näme boljagyny gödüňe getirip bilýärmi şu? Şu atýam ady oýunmadyk sultanat. O ýöne ýanky gabagy demokratiski deme, o döwlet dünýäwi döwlet ýaly. O gabagy o gabagy bilen ýirak barýan. Ýirak gelliňiz. O. Biz de näme diýerler? O iksanak aklyndan aşan. Ýa däli. O garryň tapýan zaty diýär, döwlet gurup bölür diýär. O biz däliň wagtynda däller. Owur diýen wagtynda biz owur däldik. Biz şu reformany edip gördük de. Ne iktisadi reformany ödem hususy eýçiligi baýdaryk teatrynda geçilmese bolýanda şu wagtky Türkmeniň hali. Bunu Türkmen torulap bilen okda. O ilkulak şu zatlar bolanyň boýundan balla. Onu alyp bilen oklar. O ne ahlaklary ýetýär buňa. Ne wujdanlary satya bunu ne de bilgileri var. Ne bilgilerim yok da. Yöne bu iyidini iyi iş edip yok ediyorlar da. Yöne arşivde KGB'nin arşivinde şu atlan hem becesi var. Onun yani gayratını satıp biri şunu alaktığı bilen o. Bu dokumentleri iyi iş edip yok ediyorlar.
Şu dokumentleri görüňizde her kalkozun günne çendi. Haýsy gün başlap kim näme jogap berýär? Sagat ýazylan demeler bardy. Hemme gurama çürkdü. Ne yankı iqtisadi reforma tökman gerekli bir sistema yıkıldı. Evet tayudi çöktü. O dönem için çöktü. O yanlış yaptı. Ödü eklet bilmeyen son çöktü. Başka da için çökün yok. O çökün son bunu siz yani devam ettirip bilmersiniz. Bunu ütköçük olun yani reform etmeli. Devlet eğitimlerine hudusi eğitimleri geçmeli. Merkezi yönetimden yerli yönetimi. Yerli yönetim diye de sonra geçmeli. Şu da atları etmesek Türkmenistan'ın geleceği yok. Türkmen milletinin geleceği yok. Şu at siz sağlanıza ne mi koyup gidersiniz diye. Şunu düşünüp biliyorum. Sizin gününüz ne aile? Siz öz gününüzü şu at beğeniyanınız bağ olmamın mümkün oluyor. Köpüğünüz uzakta sağlanızdan, başkalarınızdan, kardeşlerinizden uzakta. Rekme çekip gördüm. Ödünüzde bir yerin CEO'su değilsiniz. General direktörü değilsiniz. Başıncı değer değilsiniz. Selam. Ayım ucundaki vasıfsız vazifeler ya da işler karar ediyensiniz. Demeniz, kabiriniz medsestra ol bir işler bilýäniz bolmagy mümkin ýekdi. Ýöne umumy 3-nji sınıf. Kılmat. Sizin çağalaňyz daýlak bolmaly, sizden meter bolmaly. Oňam nemesine iqtisadi reforma geçmen bolan nokta. Ýöne iqtisadi reformany geçirmek üçin siyasi reformany geçirmek. Siyasi reform. Sapara hiç bilgimiz yok. Yine sizin sözünüzü böldüm. Başlam. Ne bir ýa-da ýa-da şahsy windawdy bolmaly türkmen, türkde ýetimçilikde ol türkmen maskalalar her dukanda ayarla öýünde ýetimçilikde diýe. Türkmenistan'ın şu atlan hem becerinin demesi var. Şertem var, mümkünçülüğüm var. Ne sizin etmeli dağdınız, ne toplum ilk bilek sorgulamalı. Şu tarihini öğrenmeliler. Şu tarihlerde ne yapıyorlar? O bulon propagandistlerin gururun versiyalak deme değil. Hakiki tarih. O bork geçen dağıtlar var. Onun hem de şayatları ölen ok, girlerim var. Şolorum gayrat tapıp bolon dağıdı. Bol şiyalak. İmulmanla o da kömöktür. Şona meden okur da şu at bir dokumentlerini toriyat olun nemeden okur. Yok etmeme diyorlar da. Men nemelen özmeden de köpsünü ýatdan ýenýälek bilýänler. 18-19 sana kitap bolmaly ödüm. Men golum bilen çıkan. Öz tipografiýamyz bardy. 2500 tane kärhana bardy. Gödüňe getip bilýäňizmi? 2500 tane kärhana. Ýöne ýa döwletiň ýa reforma geçmeli kärhanalaryň sany. On kaptaly bilen 8-9 müň tane hususy şahsy kärhanalar döredi. 3-4 ýylyk içinde döredi şu datly.
O şu zatların hem birini yatırdılar. O ne için yatırdılar diye Torat bilen yok. O bu reforman ne için? O yanlış oldu, yanlış diye yani tapılmadı da. O şu reformalar o yanlış, eden zatları yanlış. Divam edip bilen nokta. Sonra aitse beylekli atlarım ortaya çıkacaktı. Çünkü bu adamlar moller o okuyup deyip familyamı tutup bilen noktalar. Otu derler. O Bu meselelerini hiç kim kozgamalı da diyen fikir var demek olurdu. korku var. O fikrim değil. O biz bulun yankı sınıf düşmanı hükümünü görülen olmalı. Şeyle olmalı. Biz bunu vaktinde belki de düşünürlerse oluyor şu at görünüyor. Çünkü ben ne tarih nemesinde kavurda nemeler burada gözüne iyiliyordu. Şu kellene bir yani çiğ kaklı ne alak oluyordu. Şu oncuk musahip dağın ekranını gözünü de görüntümüz. Şol yani 2002 yıllar komünizm yıkıldı diyen demeyen hiçbir probleması yoktu. O düşünce Amerika yarattı da. Son dikelmesinin revanşının toyu şu. Hakikaten sonu davara bilen şeydi karşıladılar da. Yani adi demokratik parti oluyor. Yani komünist parti yolbaşçıları şolar. Çok bir yani reforma edecek bolyan, nemedecek bolyan. Bu yerden tez kaytalanıp çıkıyor. Bu da açacağınız mı, yapacağınız mı bilemem. Ne şolar yalak neme? Öyle şu davarani yurdun içinde de taşında da toy ettiler. Bu da atları görmedik olayan olmamız mümkün olur. Biz görüp gördük. Öyle artık radyatında son 100% olmasa 90% adamsı Huda yolu verdiler. Tiyetini açmın neme? Öyle şunu kendi devlet magazinleri vardı. Devlet magazinleri var diyen adam yoktur. Bu 92. yılda yok olup gitmeli atlara bu atlar. İktisadi reformu etmediniz şeydi bırak gitmelidir. Şu datlar sapara sizden başka hiç bir gündeme getiren gündeme yani ortaya çıkaran bir adam olmadı sapara sizden başka şu iktisadi reformanı hatta bir ağzını alanam yok görmedik biz. Şu datlar sorgulamalı. Cemiyet sorgulamasa yani ortalan kahraman beylik milletlerine düşmana hizmet eden yalak deme oluyandır. O bu şu metotlar ulanılan metotlardır. Hatta size bile işleşen hep becerisi görüneyendir. Sizi ona ulu surati görüp bilir kapasite demeler derler bizim cemiyetimiz. Ben size küçücük şu günümüzden misaller vereyim. O siz ne hemen görüp bilen, ne hemen görüp bilmeyeninizi yani düşündürme için aydın. Yine gellik erin yengişi vardır. Ayalı bilen demedi görüşüp yani tek diller görüşüptürler. Yengiptirler. Onu bize mutluluk ödürüm ayıp verdi. Bu Türkmenistan tarihinde birinci sefer bolundu arttır. İnni ne şunu çoğunun ertelim utlanları eşittim nemettim yani keteli yatırdım da. O Covid olup yatırdım. Gürlümeyle nemetmeyle. Halim demem yoktu. O. Zancak şiyatlık diyeceğim oluyor. Ne arattık radyatını tez çıkanlardır.
seyredip görün. O bolmasa jurnalist diýilen zat etmekçe neutral bolmaly. Jelen tarapsız bolmaly. Ha? Ondan giden bir toplum vardır, topor vardır. Özlerini her türlü at berýändirler. Gabygydyr ol. Ýöne şu meseleni atlak geçýändirler ya başka yani günneme başka zatlar sokmağa çalışýandyrlar. Şu meseleni günnemden düşürje golýandyrlar. O başka 7. 20. belki de 1000. meseleleri ortaya çıkarıp onu ya kalk güýmer ýalak, ünsü bölür ýalak. O oyunları edýändirler. Ikep de edip gelýändir. Şunu tiýin edýäňizmi? O. Ne bu yani despesem şodur devletesem beýleklerim hemme jetiniň yani kulagy görünüp durandy. Ne yani ýyşy bilýän uly suraty görüp bilýän adamlar nemesinden bu zatlar gaçynyp. Hop bolmasa näme üçin aýtmalylar bolar? Yani goldayan adamlar bunu bu temaları hiç açan deninden geçirmezler. Ben düşüncüm boyunca geçirmezler yani. Mümkün olun biz gurucu meclis halat edici komitet deyip nemet buyursa bize şu arada näme diýerler? O aklından adaşan iki tane garryň o dälhanadan çıkan nemeleri diýerler. Siz o diýip bilersiňiz. Ondan birimize oğru diýer, beýlekimde pedofil diýer, ýene birimize näme diýip o şol ýalak nemeler bilen neme diýendirler. Indi oğru. Biz orta çıkan bolsak yani sizin değerleyen vaktinde biz değerlerlik ne şu adam aklımız yerine o senin görmeyen adamı ayda oturuyor. Onun siz oğur diyen vaktinde biz oğur derlik. Onun size kimin diýdirýänini, ne edip diýdirýänlerini o bilyet bir sebebi o şarikleri yani oncuk musahifleri o ýeňdetinden tanıýatlar. Oğlum demelerime gerek geldi. O sizin entek yankı men plan partiyeden men plan näme diýen adamlar vardır. Ne atlarını bilýänsiňiz. O men aglylyk halk hareketini näçe 70 näsinji 80 näsinji ýyllardan bäri näme diýip näme diýendir. O bol bilersiň bolyn o hareket baý bolsa hanuň adamlary o nirede o an eden zadyňyz o hereketi badyny bilýär o ýöne sen o taýda ýokdy bolmagy mümkinler ýöne bolan bolsaň han galany o näme üçin siz iki sanak gol biri galmaly galany ölmeli ýa-da ýok bolup gitmeli o çoňa bir jogap berin. Sözden çörek olmadan saparağa, yani gur sözlerim bilen on peydasy ýok. Yok. Bir zat görkezmesem, bir tutorial, eliňne bir tutorial, bir zat görkezmesem, ya bir iş etip görkezmesem, o boş bolýar. O bilemok näile bolýany bolýany bulun nemeti düdüdäl demesi yankı bizim cemiyetimiz ve tarihi bilen entek yüzleşmedi. Onu yüzleşmeyle ya cesaret yeten ok, ya düşüncesi yeten ok, ya yeni başka da. Bular ýalak tarihi özgörşükde millet öz geçmişi bilen yüzleşmese agryk gidip bolan o tarihi bilen yüzleşýär.
O näme bolupdyr? O kimin hyzmaty, kimin goşandy, kimin ýa-ni ters tarapy, dogry tarapy. O bunu hem nämäni kırmak üçin ýa-da basmak üçin emedlenok. Kimin kimdigi. O. Nä şu wagt biz şonu etmeýänimiz üçin Sovet yıkılan, çüýren Sovet sistemasyny tüýräp berse, ol ölen, ol eýem mazarlykda ýatyr. Sovet taýygy. Ya biz şoň nemetini ne öğretip berdi. Ve yüzleşmediňiz. Şuna çenni şu sisteman ähli atributlar ortada oturuyor. Türmesinden tut politik demesini, militiyetine çenni, kagabatına çenni. Bular yankı siyasi, iqtisadi, hukuk reforması gündeme çıkmayan olsa yurt öňkülüň eline diýmekdir. O düşmanın eline diye. Bunu men ýene bir tapar gaýtalayyn. O siz yani bir sistemi çüýräp ýykylan soň onu dowam etdirýän bolsaňyz düşündürşi bolmaly. Şunu düşündirip biljek adam barmy? Sizin eşiretiňiz üçin dowam etdirýärlermi? Soňam ýene de bir gatyr erwet neme, ertilen nemesi hiç kim hiç sada jogap beren ok. Yani jogapkärçiligi üstüne almayan adam dine şikayet edýänler. Üst berýäňizmi? Şikayet edýän adam çözüm ödleýänlerdir. Çözüm ödleýän adamam şikayet edýänlerdir. Neme çözüm ödleýändir. Bunu näde çözüp bolar? Näden de çözülýär? O kemin ýere, dogrusu ýere, egrisi ýere. O kim edip biljek, näde edip biljek? Buna nämeleri gerek diýilen ýalak bir topar yani soraglar, jogaplar aladylar bolmalylar. Ýöne şikayet etmede wa. Şikayet etse giderýär. O ýöne bunu adamlar görüp bilenok, görüp bilmeýän bir sebäbi bardyr. Şolar ýalak maskalarda ýetişen adamlar. Köp maskalary bardyr. O arada sapara ýeňiş diýdi. Şu mecliste mi diýdi, ýa-ni türkmen halky eleştiri sözüni bilenak diýdi. Eleştiri diýilen söz elemek sözü ýok diýdi da bizde. Yani analiz etmek pikri bizim halkymyzda asla ýok. Onu analiz etmeden näde bilip bolýar? Şoňa jogap berip bolýar. Yani ayal gyzlar hal dokuýar. Hal dokuýar. Şonu bir ýumak bolýar şeýle. Tapagy ýumak ýaly edip orap denanlar şeýle ýumagy ýa-ni sapaga şeýle ýumak ýaly togluk bir şekilde getirýärlerden. Onu getirjegem bolsa çoloşup bir-birine oroşup durur. Täze sapak neme bolansoň, ýum bolansoň. Şonu çözlemek üçin ýene de täzeden söküp, ýene täzeden daýdalar, garmamalar şonu şeýle ayagyndan neme çöşläp, şo ýumagy sarardylar. Şo ýumak bir meselem çözjek bolsam men şo ýumak ýaly etip gödüňe getirýän, şo ýumak sarajak bolsam, tapa sarajak bolsam, çoloşda onu açmak diýen, ýa çoloşuny açmak diýen bir problemi ýüze çykýar orta. Gaty o düşündirdiň. Nedir jurnala? Edir jurnala. Şo bizim tapara, şo bizim halkymyzda şo zat ýok. Şo eleştirmek, yani şo ýumagy çözlemek, ýumagy nähil çözleýän bolsaň, meselenem şo ýaly çözmeli diýilen pikir asla ýok bizim halkymyzda. Öldürilipdir ýa. Diýme, bu sebäpleri bardyr. Siz görýän badyňyz bu zatlar bir zatla netijedir. Bizim jemgyýetimiz var, türkmen jemgyýeti. Önüm öndürýän
cemiyet derler. Örümçülük yoktur. Bunu bizim İslam'ımız bilen bolanda adam derler. Yani bunu bizi çok hemen içine talandırırlar. Şu tayda da şunları öğrenişip şunun içinde 3-4 nesil yetişen son bu ağırdan gelen bir zat diyalak koyuyordu. Men mekteplen tuvalet varada kan gurrun ediyendim. Tuvaletin ağırtınına hemen yatanına Türkmen düşünen günü Türkmen eyyam ağayı uçup başlar. Mart'a gider. Sol meseleni o bir küçücük mesele yalaktır olun. Yok. Son vaciptığını o düşünüp son zelelinin o netillere ne geçenini düğünle Hayat Hanım bilen Serdar iyileşimiz katı o mesela dek geçtirildi. O tavolsunlar ne düşünen adamlar ya gurloşu nemeti ütköşüktür. Şu tuvaleti çözmen siz hiç sada düşünüp bilmeyen millet ne size ne bu ayıp yalaktır olun ayıp değildir bu yani adamdan o Perun yapkadimiz değil ya bu 24 saatte adam şu yemeğin ulanmasa bolon o bu ayıp olmasa şol yemede olsa özel devletlere seyrettik görüm şunun tuvaletine seyrettik ilk bile ne Japonya tuvaletlerine seyredin sizin mescitlerinizden arasıdır. Ne Şveç'ten yani 9 ay kış kar donukluk 9 ay. Yani her 30-40 kilometreden İslenlik avtobana demedin. O kan orta 60 kilometreden yollar vardır. Şu tayda 7-8 tane tipli tuvalet vardır. Envalid için vardır, çağ için vardır. Erkek için vardır, ayal maskalar için vardır. Onun çağını yani pilinade der yalak, arrın tereler yalak nemeler vardır. Öyle elmdama ısısılı, yıldızılı arası o neydi ve diyenlerden bilmersin adamın görünenlerler yönü sağat yalak. Ehliş ve etti bunun yolları Türkmenistan'ın 50 sesi yolları var. O Norveç'te de şeyledir. Yine durmuş nereden başlayandığını o öğrenmeli dağınızdır. Şu tuvaleti becermen Türkmen yok olup gidiyen. Şunu basarmadın. Şu adam bunun pulu yetmeyen yani emeti yetmeyen demeden o. Şu tuvaletin içine yetişen son. O ne emetinden bilen yok. Aklında demet yani nagrucat et bilen yok da. Şu meseleyi çözmen siz iktisadi reform edip bilmeyen, siyasi reform edip bilmeyen, hiç de edip bilmeyen. Yani parlar, yani panglar yorursunuz. Şu tuvalet değil mi? Aslında maslahatı alak, halk maslahatı alak, boş, diğer gavuktan varat kuruluşlar var. Var eden de adında çok var. Sondan başka ütmüş neme bilmeyen. Bunu tuvalet meselesi yerli yankı neme deydin de yerli dolanduruş yani yerli dolandırışa geçen de bunu devlet etmelilerdir şu taydaki adamlar. Şolun inisiyatifası edilendir. O yöne Türkmen'e şu an tuvaletin şeyle diyse bunu tapyan gururunu diyeceğini biliyen ne? Utanına o yaşlı adam tuvalet barada gururunu diye. Sapara ol tuvalet meselesi kattı ulu mesele yankısı diyene de geçen nemelerde de geçen bir yıllıkta da çıkış edenize kemine bilen çıkış edenize de yani Türkmen şu an birinci meseleyi çözmen o 20. 30. meselelerde geçmiyor falan diyediniz da. No.
tuvalet meselesi birinci orunda durýarmy diýip düşünýän men. Yok, sen ornu öz öýüňde tütlük bolup biler, ornu bolmanan biler de. Ýöne bu meseleň aňyrtynda şuňa bagly gaty kän zat ýetirdi. Birinciden adamlaryň pikir edip bilmedi. Men şutaýdan men çağam şutaý gelýär. Bilim alýar. Dip çağatyny ýem aladatyn edip başlaýar. Sizin hemmäňiziň çağaňyz şo tuvaletlerde yani kaplarına okap geçen adamlar. Sizin köpüğünüz şo tuvaletlerde şonu görüp geçen adamlar. Ben öyle yankı şehirden ova kän baram soň maňa hemmesi görünýär. Ben Türkmenistan'ın owalarını ine tirin haýta owadyr. Könürgünçden bolsaň men könürgünçiň ýagdaýyny o sizden gowy bilýän de. men diýjek bolan Köşkeden gelýän hemme zat gözüňi ilýär de. Men diýmek istediğim söz var Sapara. Mysal üçin öz öýüm diýeli, bir öýümiz bizim. Öýümizi tualetini edip durup oňam nemesini suw bilen akdyrtmany därsinde oturyp onda harysam. Bolmada. Mysal üçin bularyň etip ýörenişi sen tualetin görünüp dur. Emma bular çäre geçirip o bäsine tank edip bütçeklap ýörler da Türkmenistan şu an. Yankı şu adamları ağlayandır ödeyerler de. Ben başta şu 5 yıl bundan 4 yarım yıl bundan şu demeye başlamızda samimiyet diyen tözü o üstüne aşağı çıdıp ayttım da. Türkmenine yok olup giden düşünceler. Samimiyet tözün nämediğini Türkmenin Türkiye'de olmadık nemelen 99% bilýänem derler, eskinem derler. O şoňçuynem adamlar duruşuna yalanlar. Ömrüm yalan, yaşayışım yalan, edýän işim yalan. Ne halk maslahatyny alyp görüm. Ýöne bir daşynyň yani gawu var da, sakkaly var, o telpegi var. O telpegiň aşagyna näme bady belli däl. Olaň atlaram ýok. O bir yani pikirlerim ýok. Ýöne adam soramazmy? O bu guruluş, o döwletiň en ýokary guruluşy. O bunu nähilek reglament bilen taýlanýar mysal üçin. Kimler taýlanmaly? Bulaň wezipelerini näme, borçlary näme, dogap berýän soraglary näme? Diýlen bir topar zatlar bolmaly. Hiç taram ýokdur. O ýöne bir daşky näme, ine şu samimiyetsizlik ne onu adamlar beýnine şeýdip sokulýar. Onu günaşa görüp dursunuz da. Ýa-da watan habarlary bardyr. Duruşy bilen bir yalan. Ýöne kastumcuk giydirirler, oğudan köynük giydirirler, bir oğudanca gowu tesli emederler onu yönü. Buların forması. Yönü içinin mazmunu yoktur, boştur. Onu yurdunuz boş şunlarla. O yeten yerinize mi ne görüp görsünüz. Yine şulara bir seyret gör. Bulara da yağdık. Yaşının toğununu dünya maskara olmak, sonu hıvvet ediyendirler ödeyem şunu. Bunu mecbur ediyenler. O kâzi hıvvet emediyen var olmak mümkün, adamlar her tütlük olup biliyordü. Yani şunun ardından, yani Türkmenin milyon tane problemesi var da. Biri şunun koluyuna var, bildi mi? Sözlüm ayıp bilen yer var mı? Yoktur. İlkece soradı mı karşım? İktisadi reforma edeli, hususiyetçiliğe geçeli.
bu sakkallara beyledi dursun. Men apatane dip görünler bilen o. O nämetine düşünün o kendiler. O tiyatr forma näme dip görünler var. Adlarını demet görmeyin. Ne? Şu reformolun edilmediğinin neticesi onun hiç kim doğrulan yok. O buna kim cevap verecek? O bunu taklan kim? Bunu yatıran kim? O ne için? O doğrular bir Kim edecek bolup durur. O var onu yattan çıkarım. O birileri edip duruyor. Siz o ne için bunu devam etmediniz? Ne için bunu yatırdınız? O eden adamı belki yanlış edendir. Ona deyip bilirsiniz. Ona diyen okları. Veya deyse adını tutmalı. O eden de adını görkezmeli. O tuğutnamasını görkezmeli. Yani onun hem de senin tuğutnamasın var. Demesem var. O yargılarım var. Ne siz illüstrasyon edenizde hem becetini görürsünüz. O neler çıkar. O yani şuradan düşmanı yatamalı diyen yani komanda verilen o sonum şunu çennem edip görüyor. Onun bir de görüyorsunuz ekranda. Biz yani bana agent dedi neyme dedi. Sizin o agent olmanız neme olmanız yok manam değil sizin yani. Yok anardan gelen alan terbiyeniz, biliminiz, işiniz, düşünceniz var. Son bilen yüzleşmedik oldum. Son devam mısınız? Ne? Acahan bilmedim cevap verip bildim mi sen sonra olan yok. O doğru cevap verdiniz Sapara. Yöne şey şunu bir gündeme çıkaran sizin ýaly yine bolmasını istedik da biz yine de kän olsun mesal üçin sizin deň duşlaryňyz vardır siz bilen bile şol adamlar ne demek ne takkally yani etüd oýnap ýörler şu wagt. No. Şol diýmeli adamlar diýen yani şu mat görkezdi da ekranda. Ya görürler bilýänem däldirler pakirler. O ýiden bilsin. Yani Baba Kulüf dip biz kuruyur da diyen o prezidentin ornatları vardı. Doğru Kulüf Baba Kulüf diyenler. O ömrünü kolhoz başlık raykom rahat bolup geçen o partinin de işgal. O şu reforman o näme düğünden düşünen oktu da. O niye de düşünen oktu. Gerektiğini de düşünen oktu. Ha ediyen ortadan da edin de diye de. Aha. Görseler o bir tüdlok o bolup var ya o da hoplu onun bundan düşman yatamam. O yolun almadı o nerede almalı o şu oyunlar ne şuna çeteni devam ediyen o ne men aydı oturuyor argumentir dedim ne şuna karşılığı var adam bağ olsa yurdun içinde olsun daşında olsun tapağı yoktur. O çıkıp aytsınlar. Şu Sabarağan şu at kaydı oturan da adı hem meceti yalan değil. Nerede suutnamaları değiller. Ettilerler mi şunu? Bilmez olur. Sapara yine bir soru yüze çıktı da yine de vatandaşlarım soru tayarlan bolma mümkün. Yine men şu yerde kemine bilen sen çıkış edeninizi gördüm. 1-2 ýyl öňme uruşlaryň ekologiýany sandan çıkarmagy. Yani topraklarymyzy zaýalamagy diýipdirsiňiz da. Şu gepleşip gitseňiz men şonu gysgaçyk bir görüp geçdim.
Ýene şu ýerde Türkmenistanyň geografik taýdan seredenine topraklarynyň köp böleginiň çöl bolmasy geljekde ekrançylygy öwürmek üçin edilmeli işler barada pikirler diýe. Şol ruslaryň şu zaýalan diýmegin neçe pagta bilen bürünjek zaýaladylar topraklarymyzy. Ekrançylyga bir uygun olan oňaýly ýerlerimizi şeýdip zaýaladylar da sapara. Şu barada sizin pikirleriňiz nähili geljekde? Näme Hajahan Türkmenistanyň ýeri gatkendir. Yani Türkmenistanyň ähli topragynyň 8-9-10% yeter yetmez nemesinin üstünde hem ýaşaýat hem ekrançylyk edýär. O 90% çöllüliğe bolun o hem bir çölüm däldir. O ýöne çölüm bir elbet zat däldir. Ýeri daýyradylar o dogry. Ya partaçylyk o şuna çendem nemet bölür. Yani sizin tuvaletleriniň edilmeýäniň düýp sebäbi parta yığacak adam yetiştirmek için. İğrat bir zat açýar. Onu kim açýar bolsa nemesin o ses dublir dedik gelýär. Neme ya bilim nemesinin gowşokluğunun büyük sebebi o yani Türkmen ayarları bir partaçı doğurmalılar. O partayı yan adam yetiştirmeli. O partayı yan adam çünkü bunlar 60-70 yaşap yormölüm değil. O 40-45 yaşına çendi o partayı yıkırlar onun ağrıklardı yaran okuyup onu o iyra ölür yalak medisinada adam yok ettiler öyle yani şunlarla. O partayı yıkmak için o sen fizikanı bilmeyen hükman değil, geografiyanı bilmeyen hükman değil. O yani başka da atlar bilmeyen hükman değil. Adını salapçılık yazıp bilsen o da hükman değil diyen yerler var. Şunlarla yani kararsız bolluk diyen günümüzden verem şunu yetip geliyorlar. Öňüm edip gelýärler. O size parta yıldırmalı. O da parta da kulunmalıdır. Yani iqtisadi reforma geçirilen olsa o hoculuğunu. Yani partan 100 etletinden en ardından 100 etletinden hem kendi öndürmeli mümkünçülüğü vardı. O hoculuğu. Yani mallarçılık bilen yani nemeyanarlıkta üdümçülüğü. Son öyle. Yani şu atlayan partanız vardır. O hatabı antattır. Onun son hatabından bilen o ekenlerde. O hoculuğunda ekleyen dikleyen dağıtılan hem becetinin miktarı $1 milyar etyenler. Gizledici değil. Yani bakatı. O maliyeti $1,5 milyardır. Yani 1 milyarlık öğünüm 1 milyar harcap 1 milyarlık öğünüm alyalarda. O yerin doğulanmasını, sorulmasını, dayanmasını, ekoloji katastrofasını seyredemez oğlum. Ona yine de 50 yıl tatanızda da düzeltecek mananız yok. Onun şunu senden ektirip bölürdü. Bunları bu halkın düşmanı diyeyim ne mi diyeyim? Yani bunlar kahraman oluyor, biz düşman oluyoruz. Oncuk Mutayip kahramandır. Murat Garip kahramandır. Murat Beri Sofiyev kahramandır. Kurbanoglu Berdi Muhammedov kahramandır. Böyle bir düşman. Biz bu halka onu düşündüremedik bir yerlerine. O geç takkallar, çevişler, çavuşlar bizim neyle düşmanlığımızı düşündürüp bir yerlerde. Yani şu aydiyen dağıtlarımıza hiç cevap verip bilen eldirler. Koluyunu, şu temanı kozgap bilen eldirler. Adamlar mümkünü başka erik çekmeliler. Edip yoranın demeleri, oyduları. Yani şu ikinci Cahan Uruşu'nun akı ortadan kahraman oluşu alaktır. O ne? Şu hareketin bağdığını, adatlık radyatını eşitip mi dediniz? 5 yıl şu işi edip görse, öyle şu işin cemit
Yakşulon hem mecesini 30 yıllar edenden kenne öyle ağrablı. Aşı Türkmenistan'ın tarihinde Türkmenin örgütlenen yeri yoktur. Ne bu da Türkmenin 150 yıl tarihinde birinci sefer örgütlenmiştir. O bunu değerini bildin. Yöne yerden şeyle dörüyen zat derler. Öyle yani devletin örgütlenme demetinden kovu işleyendir öyle. O, şu arada ne adattık adetini alıp görün. Hey, yiğidin ağaç tutulan yer var mı? Biz o adam diye de. Biz jurnalist diye. Bu zatları ne halk nitelcermeye başlamalıdır. O ne hemen hem zat yani aydıl şialağım değildir o. Yani ulu suratı görmeye başlamalıdır. Ne İkinci Zahan Uruş'un aslan oturdu. 45. yıl oturdu. Onun ne şey geçti. 80 yıl geçti. Yani 80 yıldan tamam çıkıp duran yani, tarihini ayıp veriyorlar. Yani Orslon Nemiz'in tarafında evet sayıda karşı Uruş'un tani ehli milletlerin, beyleki milletlerin ceminden on etseken yani beyleki milletler yeke denen oldu düşman o yerinden ediliye, malından ediliye, göçürülüye, nemediliye. Yani Ors halkı yenilmez hem kahraman. Ya bunun diyen adam şu. Bunların böyle akılları bile neden ok bilmek birinin maşası. Türkler maşa değil yani. O ne şol adam ya Türkmenistan'da girinmeli. O yeke Türkmenler ehli orta diye şonlar. O menden gatuğun mesindar orta diyen ne yol başçıların hem de yani Ors'un maşasıdır. O maşası bolmasa o siyasi reform edildiler, iktisadi reform edildiler, bağlar iktisadetine geçirdiler. O yeri halka verirdiler. Birine bilenlerle ruhsat veren oldu. Yani Türkmenistan'ın reformunun yatırılarının sebebi ruhsat veren oldu. Yani ortadan ehli simbolikası duruşarak durandır. Öyle orta diye devletlerinde de şunun alaktır. O karşılıklı çıktık diye dövüşlerini yırtacak uyanırlar. O gidivem ortaya şolun hizmet ne diyen köçözünü tüpürüyendirler. Yalan orta ayılaysınlar. O olmalı tersine olmalıdır. O bunu sorgulap bilen aklım yok. Sebebini bilecek olayan de yok. Sebebi şu yetiştirilen propagandistleri vardır. 5. koloni değil ya da. Yani tamam. Kârler bilen yüzleşeni yok. Görmedim. Bir Türkmen jurnalistinin. O biz şu devirde şunun alak memelemiz vardı. Ne şeyle deyip. Yani öyle bilen yüzleştin o. Bir bilenem değil. Şunu et bilenem yoktur. Mene istem yok. O sizden bilmedim nereden eşecek yerini vardığını. Birinin tanım yok. Yönü yankı taknadan düşenlerle şunlar bağdır. O bunları bağlamak için biz taknadan biraz çekiliyim. Yani 2006. yıllarda. O ben 10 yıllap. O bir yerde görünen yerim yoktur. Yeke Türkmen'in bolayımı getirenlerden. Yönü bulun öğüdleri bitik giden. Çıktık onu hem ben sıkındım. Bu da atları görmüyorsunuz. Yani Türkmen şu an kritik yağdaya gelip durandır. Şu kurucu meclis vardır. Şu kurucu meclis devleti kurmasa yani Türkmenistan dünya devlet olup hem yok
Sultanat Badır adı koyulmadık sultanattır ödem. Ol iyem köpten beri var. O konstitusiyon kuruluş yoktur. O yoktuğunu ne? Bizim kıyıtlamada olunlamız. O umide var. Artlan var. O düşünüp böyle orada. O düşündürülecek zat kendir. Yönü ediyen işleri katı önemlidir. O konstitusiyon kuruluşun düğünün yoktuğunu. O tuğ dediğerlerde. Edim. O bunu halk bilmelidir. Bu katı önemlidir. O yönü kavuktan varat devlet bolup bilenlerdir. Devletin içinin mazmunu olmalıdır. Mağdı olmalıdır. Ne şu başka sorulardan göremok. Terede oturuyorum ben yemelerini. Çok taparağa yani Monçuk Musayif kahraman diýdiňiz da. Moncuk bu sayf olmalı olun. Yani moncuk diyen dedim moncuktan lokanel demedi. He. Şol kahraman diýdiňiz da. Näme iş edip şo kahraman bolup dur şonu yüze çıkarıp ýa-da şol adam etjek bolmandyra şo ykdysad reformany geçirmek islemendir şol adam. Näme üçin ondan mı jurnalist diýdiň ýa-ki şular yüze çıkaranakka. Jurnalist olmak. Yani yok, o eden de adı katı uldan etti. Onu geçenlerdiniz. Yankı Sovet Tayyip'in yıkılanını bilen de 91. yılda yıkıldı. Değil mi? Bunlar şol dikelttiler. 2002. yıl dikelttiler. Şol revanşı. Bunlar şol revanş alacak olup yankı renklerini, nemelerini ütköttüler, derilerini ütköttüler. Maskalarını ütköttüler. Yani bu da şon revanşı. Şon çapak çalıp o köyünü Sovet Soyuzu biz bunu yitirmez, nemetmez diye de. Ahli reformaları yatırlandır. Şu adamlar reform ederler. Ya şu adam reform eder mi? O zaten ne emediğini bilen oklu. Bilyen de adı, yani köyünü, yani nemeler, galbalar, ne şu Türkmenistan'da targaçlar vardı. Tügdegerler. Şolar galandır. O tevet dövründe de şolar kovu yaşadı, para vermeyeni bilye, para almanı bilye, arası olya, onun dilini taklamanı bilye, oğurluğu bilye, nemeni bilye. Devlet magazinleri, şuurası kendi var. Öyle utanç olmalı. Bunlar utanını payok paylap böyle. O halkın payoğu o sürü durup diyor. Ödlerim köptü kahraman. Ne döşlerin akı o. Öyle nadir ata para şolun hiçbir vardır imulmanla yaşayan vardır şolun. Köpsü ölenem oldu. Yani yarış ölen Fırat bir topif ölen oncuk bu sahibi bilemok o garrif ölen ölse de hiç sadece cevap veren. O edem zatlarına da cevap veren oklar. Yani oncuk bu sahibi ne hemen cevap versin. Ya berdi bu konuda şu at ne hemen cevap veriyor. Hiç sadece cevap veren o var. O 60% halk göç etti. Onu bilmedik kiren oluyordu. Yani şu ikinci Cahan Ursu'nun akı Orsun Kahraman Ursu'ya alak bulun. Hem benemeleri. Metot birdir. Türkmenlerin 60% yurdu terk etti. O sen bu cevap vermem. O bilmedik kiren oluyor. Ne artık radyasının bir de karar şey alak. O metot. Şunlar metot. Bu küçükler değil. Yo yine de biz revolüsyoner neyme deyip neme diyorlar. O ödem Amerikan o
talgıt törýänden hasabyna nemet bir olur üçinem utanç çykgan ýani. Ben kän gurýan olaýmy ali? Ýoş, bular guturoly. Para sorumdan atpa olsun. Size görünen o zaman görünen o anta. Yok. Soru yok. Mene neme diýen, tere diýen olun hiç soru göremok. Giýçäşi. Etenlik o. Wel şol ýalak diýen. Para şu ýerde şu ykdysady reformany bir sadadyk bilen ýa-ni jahil halkymyz var diýdiga biz. Bir hiç eleştiri sözünü bilmeyen, analiz etmegi bilmeyen ýa-da taryhyna göz ýetirmek islemeyen bir halkymyza şunu sadadyk bilen düşündireli diýdik-de şunu. İlk ömürde geçmişini. Düşündürdük bu kart diýen, men reformany etmeden näme bolýanyny aýdyp berdim de. O ýanky iqtisady reforma diýmek sizin toprağınızın, malyňyzyň, mülküňiziň eýeti bolmak diýmek. Siz toprağınızyň eýeti bolman, toprağyň aşandaky baýlyga diýýär. Oňa eýe bolmasaň ýurduňyza diýýär. Yani şu wagtky göçüň demeti mazmuny şondan ibaretdir. Sebäplerim şodur. Onu yani başka nemelere neme diýerler-de, o para berip çykmaly, nämet bel o zatlar netije. Ýöne yani döwlet guruluşunda şu migrasiýa diýip bir guruluş bardyr Türkmenistanda. O hiç kim şuna baka beren okda. Bu edip beren zady. O öz halky bilen etmeli. Diýilen zat ýok. Migrasiýa diýmek o yani daşından gelen migrantlar o şolar bilen işleşmeli. Ýöne buny her etrapda şüýbeler nasipdirler. Diýmek siz bu watanyň watandaşy däl. O tide yani döwlet gödü şeýle teredi. Olmasa yani konstitusiýa hemme punktuna karşı emedilen yani kuruluş. Yani kanunun daşına kurulan kuruluş. Onu kimin akıllı bilen edýärler, näde edýärler, onçadan bilemok bolun ýöne. Bu ýöne bolmasy, yani şu wagt ýala punktlaryny ýerine ýetirmesiň özü jenaýat. O sizin pasportlaryňyzyň ýoklugy şondan. Sizi yani bir David mi nemetmeli. O başkaça belki de gatıp çıkarıp bolýanlar o taýlara bolmagy mümkin. Ýöne halkyň 60% ýurdu terk edýän orada o taýda gaturly okan problemi bar diýmek. O bu soňy o gatpaýy galy bolmaly. Hemme üçin bundan gazanç edip görenler üçin şonalak bolmaly. Görüsini görüp görenler üçin şonalak. Hatta atyň üstündäki diýen yani ben prezident ya da ben ya näme nasyonal lider diýdiler. O şoňa çenli o bu täziri gatyp atritatyny näme bolmaly. Ayrı statlar. Türkmenistan'ın başında geçirýän zatları. Ajagan ruhsat bolsaňy soraw ýok bolsa gutura elim. Şu anda soraw ýok da para. Ýöne bir temany biz entem uzaldyrsyn da
kän gürleşer dik pikir etýänmen. Bolýar, soraňyz bolsa jogap basardymdan beren, basamýanam bolsam basaramok diýip aýdan. Şu wagta sonra görnün o ente. Onu tamamla elini. Or vatandaşlar onu sağ olun. Sağ ol. Aytakan taňa da sağ ol. Tabra sizde de esas sağ olun. Kendi düşündürdünüz. Bunu geçmişini bilmedik. Yani tarihini bilmesem hiç zaten bilip bolanokda. Geçmişte näme ýa ýumagyn ucunu çözlemeli diýdik. Şoňaly şu tarihimizi bilmek üçin sizi şu gepleşige çağırdık, gowy dilde düşündürdünüz. Indi gelecekde de şu esasy bize berjek netijelerini ara al kirlenşer diýip pikirim bar. Vatandaşlarymyzdan goşup biler. Çünkü bunu biz gündeme çıkarmasak sapırağa hiç kim çıkaranak bunu. Şoň üçin biz esas şu temany ortağa aldık. Sağ ol Ayjahan. Bolýa ýyldesler sağ olun diňläniňiz üçin, wagt aýranyňyz üçin. Ayjahan taňa da soraglary bereniňiz üçin sağ olun. Taglykda görüşelim. Sağ olun sapırağa. Sağ olun vatandaşlar.